Ecem çay demläpdir, gel istem. Tüýüs wagtynda demläpsiňiz oglum. Ýür bileje çay içeli. Oglum, gyýdym. Çay içmäniňem öz düzgünleri bar. Şeýdip çaý bir gezek gaýtarsaň, onda laý bolar. Eger çaýymyzy şeýdip iki gezek gaýtarsak, onda çaý bolar. Eger şeýdip üç gezek gaýtarsak, onda may bolar. May diýmek ýağ diýmekdir. Eger 4 gezek gaýtarsak, onda göwne çaý bolar. Hana wazan käsäň tut. Ine göwne çaý boldy. Kaka men näme üçin çay içsem derleýän? Gyýdym. Çay içip derlemek ol gowlukdan alamatdyr. Hormatly prezidentimiziň çay Melhem hem Alham kitabyna çay içip burçok derlemek ol sagdyrlykdan alamatdyr diýip ýazýar. Gördüňizmi? Çay ruhuňy öterýär, ýüregiňe giňlik salýar, ýa-dowluňa maýrýar, seriňem durlaýar, ýaltalaň aýrýar, süňňem ýeňledýär, duýgurluňam ýiteldýär. Çay mundan başga sesiňem durlaýar. Ine biziň halipa wagtlarymyz toýlarda, bayramlarda ýuwanjak çaýy oğurtlap oturýarlar. Sebäbi sesiň gyrylmazlygyna da, sesiň dur çykmagyna da has gowy kömek edýär. Oglum, gyýdym, çaýdan bolan bolsak, ýanky şo täze aýdymyzy aýdyp göräýeli. Bolýa kaka. Ýör onda. Çay çay